Kurban illeşer edi tomoşaçylar, bizi tomoş edýän gadyrlymy toplanmat. Ene görüşmi diýäli, bugun gyş faslynyň ilkinji güni Magat restoranyna hemme dörejlik sunod işgärler bilen jelmendik. Elbetde biziň bu ýere Magat restorana jemlenmegimiň sebäbi bugun ne görüşmi diýäli, Uli Banyerda Halipamyz Maral Durdiýewaň şeýlede Halipamyzyň gyýdy Aynur Saparowaň belikde ýerine ýetiren duet aýdymy. Elbetde güýjüm ýok. Klibiniň prezentasiýasynyň bir ajaýyp dörejlik akşamy. Ilkine hemmeňe hoş gördük. Häzir bir sanyň gaza wagtdan klibin bir ajaýyp pursatyna bilelikde tomaş edip, gaderly mihmanlar onu näme bize gelýän mihmanlaryň hemme ýürek arzuwlaryny, gutluglaryny size ýetirer. Onuň siziň tomaş etmeňizde biz de baramy. Ýene de siziň bilen birlikde dowam ederiz. Tomaşaçylar, biz Magat restoranyna bugun 1-nji dekabr, gyşyň ilkinji güni. Bugun näýli gün? Ýatdan çykmajak gün. Bugun kardeşim Perwan Muhyifyň dogluň güni. Şeýle-de Perwanjan, uzak ýaşa, owa, awaraň başyna ten tüýtürikden gutlaýat. Hemme arzuwlaryň hasyl bolsun. Bugun Maral Durdiýewaň şeýle-de Aynur Saparowaň jygynyň güýjüm ýok. Bagşla meni klipleriniň prezentasiýasy, kliplerin täke başlamaka mihmanlar ýuwaş-ýuwaş geçip başlady. Ýürek arzuwum. Inni görýän şu gün hoja şu gün Maral Durdiýewaň hemem Aynur Saparowaň gyýjagasynyň bilelikdäki ilkinji aýdymyň prezentasiýasy hemem güýjüm ýok atly klibiň prezentasiýasy. Ente klibi hiç kim görýär? Ente hiç kim görýär? Şu gün akşam 9-dan etip bolsa YouTube kanaly goýulýar. Näme diýeli Maraly biz öňüm gowarýar, öňüm muştagy etip goý şu gün prezentasiýadan soň Maralyň ýene bir täze iş bilen hemme muştaklar tanışdynlar. Näme diýeli? Diňne istikän mordun. Şulaýdy men gow görjükde kän mordun inşallah. Eň tezarda bolar. Sagaman bolar. Bugun qyda baramynyň alyp barjysy Ýokman suratda Perwanjan, Sagaman sow, üstüne gardy edýän Maral logonmyda da, Aynurda da, jigimide üstüne gardy edýär. Şowlu bolsun, ugurny bolsun. Ýörüne başlady. Gaderly tomaşaçylar, biz Magat restoranyna mihmanlaryň ýürek arzuwlaryny size ýetirýär. Biziň has bir gydyrlan gymmatly mihmanymyz, has sorsy entek ýaýlymy gitmedik, hiç kim tomaşa etmedik. Güýjüm ýok. Klibiniň bir glawny aktrisasy Selvi Babilova. Selvi şuunda barada siz hoş gördük. Ente klip inni görkezler. Ýöne klipde nähili duýgular boldy. Sağ olun. Men ilk bilene şu pursatdan peýdalanyp, şu gelen mihmanlary Maraljanın özüne nähilde hin aýdym çymy Maral Durdiýewany. Şu klip bilen diňe klip bilen näle aýdymyň özü bilen inni halk köpçüligine çykmaly klip bilen täze aýdym bilen gutlasym gelýär. Allahan dörejlik üstünliklerini arzu edýän. Şolary ýaly klip bilen, gow aýdym bilen höwürniň köp bolmagyny dileýän. Allahan halk köpçüligine de ýarar diýip umyt etýän. Şolary ýaly toýlar köp bolsun. Köp sağ olun. Siziň bir el çarpaýyň ýesim boldy. Siziň şu biziň ýurdumyzda düşen her bir klibiňiz goý dünýä bolsun. Вам тоже спасибо. Häzir tomaşada temmen. Sağ olun. Diňe klipde eýsede gow mazmun taýdan, şuň mazmun taýdan gow kinolaryň bolmagyna arzu edýän. Allahan gow klipler, kinolar bilen dünýä derejesine çykmaga öz goşandymyzy goşmak nesip etsin. Nesip bolsa hemme kinolaryň, klipleriň bede bolun. Köp sağ olun. Amin. Sağ olun. Arzuwlaryň hatly bolsun. Spasiba. Biziň gaderly mihmanlarymyz Atalogul Dewran Saparow, Halipamyz şeýle-de Taparjan Saparow. Halipa Sapar şunu ajaýyp da barada hoş gördük. Enne häzir bir klibimiň prezentasiýasy, Maral Halipaň Aynuryň bilelikde duet klibi, güýjüm ýok. Owa klip başlamak, klibe tomaşa etmäkä bir dawran başyna ýürek arzuwum. Hemen assalamu alaykum. Meni şu Maral Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdiýewa öz gyýjagy Aynur bilen täze aýdym ýatdylar bilelikde. Men bizim öz oglum bilen gutlamaga geldik. Gutlu bolsun. Sağ olun Halipa. Onu häzir göremizsen ýedinden ýene de ýürek arzuwum eşdir. Arzuwlar hatly bol. Taparjan, benim goşulýan. Bolly. Köp sağ olun. Geçip beren arkaýy. Edi tomaşaçylar, ene görüşmedi ýaly ýüzleri nurana halipalarymyň ýürek arzuwlaryny size ýetirýär. Gasan Mamedov, halipa ýürek arzuwlaryny. Очень приятно, Марал ханым и Айнур. Поздравляем вас, желаем удачи и дальнейших успехов. Köp sağ olun halipa. Maraljan, Aynurjan.
töweleme gününe aydımlarymyz bilen bütün halkymyza begenleri ýaňyz. Tunuw tälim nediň döredijiligi üstünliňiz bolsun. Dörejilik kemraňyz bolsun. Pozdrawlaýym. İdi mehriban adamlar. Maral Durdyýa diýene Maraljan diýene mehriban, muhabbetli, owadan ziratli, türkmen dinany, bilbil ýaly sesli, öz aydymlary bilen, öz türkmen halkyny mehirli muhabbeti bilen türkmen halkyny benni eden aydymçy Maraljan bilen bir näçe ýyllap 20 ýyllap bäri dogan ýaly gatnaşýar. Ine görüp oturşyňyz ýaly bir akan ýerden akarmyş diýdi. Ine Aynurjanym töwelemi ýetişip duran aydymçy Allahjan şu Maraljanın yeten tepkitlerine, halkın söýgüsine, ýylyň söýgüsine, ýurdun söýgüsine senem Allahjan münasip bol, köwrü köp bolsun. Doğrudanam agşamyňyz haýyrly bolsun. Ne şu gün şeýle bir gowun Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdyýaň awraýy, mertebesi, gatyl lokan özüniň mahmal sesi bilen halkymyzy şeýle gow aýdymlar bilen begendirip halkymyzyň ýüregine gowy aýdymçylygyň birek minnet tanalýar. Şoň üçin şu günne gaýdymyza töweleme ak pata bermäge geldik. Ak pata. Nefip bolsa-da mamaň ýaly, ejeňiz ýaly gow aýdymçy bolmaňyzy ýürekden arzu edýär. Hem bagtly bol, iň gow ýoluň açyk bolsun. Baýşam gutlaýat, maralam gutlaýat, toýlaňyz gutly bolsun. Ogadan toy. Bizem sizi begendirmek üçin şu diskleri sowat berdik. Indi köp sag bolan arzularyňyz hasyl bolsun. Dabara ýere geçip beriň arkaň. Görüşürüz. Да не, ничего не бойся. Спасибо, Гасан Мамедов. Алипа, sag bolun. Seýlen uzullar. Mehribanlar, biz Magat restoranyna insanyň durmuşyna ýatdan çykmajak iň gowgunna has soňrusy Halipamyz owadan zenanymyz Maral Durdyýaň şeýle-de onuň gyýby Aynur Saparwaň durmuşyna ýatdan çykmajak iň gowguny bugun siziň durmuşyňyzda şeýle ajaýyp gün güýjüm ýok bilelikde ýerine tiren klibiniň prezentasiýasy. Ene adar da bara başlamakka Halipa Tüýtürkden gutlaýar. Sağ ol. Hocam. Doğancam teret. Şu yaşıma çen men ilkinci tapar şu prezentasiýany geçirýän. Mundan beýlek öz zähmetimizi, öz edýän işlemidi halka ýetirmek üçin dünýä derejesinde geçirmeye öňümizde goýduk. Allahjan Aynurjan bilen hem şunu ilkinci tapar güýjüm ýok diýen aýdym bilen premieramyzy, klibi şu öz kardeşleme, öz halkymyza ýetirmek bilen hemmesini bir bile paylaşır. Bile paylaşır. Mehriban illeşir. Bizim owadan banirimiň öňünde owadan zenanlarymyz eneşdirejek we Akbeder Maşad we şeýle-de gadyrly mehmanymyz. Hoş gördük hemmäňizi. Dabara başlamakda ýüregi bardy. Maraljan, Aynurjan, Allahjan üstünlük kiňde de. Allah şowly bolsun. Spasiba. Şowly bolsun. Allahjan, Maral klibiňiz, Aynur kaňam ýoly açyk bolsun, awraý belentde bolsun. Gutly bol. Поздравляю, удачи во всем. Жахана Мановна, спасибо. Инни менден сизе подарка. Раз, это вам. Юрий, клибинг диски 2. Это 3. Вам большое спасибо. Dabara ýere geçýäňiz, dabara tomaşa edýäňiz. Köp sag bolun. Edi tomaşaçylar, biz baneriň öňünde bizi soraglary bilen bizi alжыradýan san Jeyhun Miretov ilki bilen güýjüm ýok klibing diskini sowat berýär. Jeyhun şun Magatda biz klibin prezentasiýasyny näme üçin klibin adyny güýjüm ýok diýip takdylar ka. Sine biz alжыra diýen? Bäh, Durdyýa, Aynur Saparwaň duet bilelikde ýerine ýetiren klibi. Sen pikiriňçe, pikiriň aýt onu arkaň geçip gidiber. Gördüňmi? Gördüňmi? Aynur Aslında kızının güýjü ba. Aha. Mene bilemok, näme üçin güýjüm ýok ony esasy Aynurdan, bir Maral Halipadan sorumalla. Men entek geldim şu wagt, göremek, tanışamak, gören ondan sorasyň. Ya gelmekin güýjüm alyp diýen. Değişen Jeyhunjan, sag bol, arzulan hazır boldum. Güýjüm ýok klibiniň, güýjüm ýok manysyny, häzir güýç kliba tomaşa ederse. Senem bilen okuram. Men şonu düşündirjek bolup aýtdym da. Hoş gördüm Jeyhunjan, awa. Sen her bir soraglaň adamyň kalbyny ornaya da beýnisini kulçat edýär. Sag bol. Ýene de soraglaň köp bolsun we şylşyrly bolsun. Sag bol. Awa geçýär.
Bugün bize mihmançylykda owadan, güllenim owadan diýen almad. Mahym dabara geldiňiz, ýürek ardygyňyz. Salam. İlk bilene şular ýaly owadan yürekli, owadan yürekli diýen tanaýanma begene. Tamam. Gal bersede gutlaýan çysyragymdan. Ýakyn adamlarymdanam ýakyn görýän. Awalım, dabara gatnaşan üçin azyna aýdýar. Bizde de ýürüýti şu prezentasiýa görkeziljek. Ikinji nowatda görkeziljek. Güýjüm ýok, klibiň diski tawak. Awalım, arky dabara geçip bilýär. Salam Maýa dogan. Hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Tuweleme bul ogluňyz. Hawa. Biziň mihmanymyz Maýa doganmyz. Maýa dogan. Şuň prezentasiýa geldiňiz. Başlamak ýürek ardygyňyz. Doğusunu görüntünü diýilýär şu Paulo. Gatko owo te men oglum oýnaýar deme klipde hawa onu. Mekan Kino klipde oýnaýan ýerde. Oýnaýan hawa. Onu ýadyr Mekanjanyň klipine hemmen birisi tomaşa edip. Hawa. Indi maraloguna aýny özgümde bir ýüregimde gowardy. Ben Maral Durdyýany ýaşlygymdan gowurýan aýdymçy. Hem aýdymlardan bilýän. Hawa öň Ece diýen klibine de düşüpdim özüm. Indi şu klipde oglum oýnady, onuň hasam bir hili bu begenýän, bu söňýän, anaň mar awa bu söňýän. Onuň şu men şu çağam şu klipde oýnaýan, bu söňýän. Imam Maral Durdyýew öz gyjagy bilen bileýdim aýdýarda. Это такое счастье. Hawa da счастье. Bu bagtda Allah jan uzagyndan bolsun, janlar sag bolsun, awra getirsin. Hawa. Alham çeşmeler hiç atan peselmesin. Oğlumdan yurdumuzda yine de öğretilecek hem kinolarda, filmlerde, şekilli aydınlarda hem işe rollerde oynatırlar. Sağ ol. Oğlum malaziyet. Ada var yere geçiverin arkayın hava. Bizim mihmanımız Türkmenistan'ın halk artisti, oğudan zenanımız Dilber Rahmanova. Dilber şunda barada hoş gördük. Yüreğimde ne vardı o? Şunlara mutlu ve aynı rüzgârda. Sağ ol Doğanım. Sizem hoş gördük. Degenyen şu acayip yurdumuzda şunun ýaly acayip duýgulary bizden başdan geçirýär. Men begenyen Aynur jigimiz üçin şeýler begenyen ogurna bolsun. Men özüm bu klibi görüp özüm baştan geçiren duýgularmy özümizin ýaşlygymyzy ýada düşüp getdi. Begenyen alajan ogurna bolsun, böwürli bolsun. İşinde üstünlük dileyen görmeni kolu ýagymyş bar. Klibi şeýle uýuşup tomaşa etmek o bir başga duýgy. Ýöne men o klibi gördüm. Şeýle track kiçik variantyny TikTokda gördüm. Meniň gözüme ýaş aýlandy diýsem, saňa ýalan maňa çyndyr ýöne. Men göremok, ýöne de göremsem sizle diýerim paýdaşar. Onuň daýşa ýene komment. Halipama da Türkmenistan halk artisti Maral Durdyýew Halipa. Üstünlükler ýene de mundan beýle çağıcıklarına bakına koyup şeýle şartlar ýetigesin. Sağ olun. Arzularına katıl bolsun. Dabara yer arkyn geçip bilýär. Sağ olun. Assalamu alaykum. Täs Mehmet Waliyew. Meniň durmuşymda şeýle bir ädimlemek, kän ädime ýardym eden gowun sanyň biri. Halipa, şu dabarda hoş gördük. Maral dogunda aýna ýygmydy otlap berdi. Elbette bir hiç bu durmuşda ýöneki zat bolmaýar da. Birinji kış günü. Kış näme bilen baglanşykly aratdaçylyk, ak, gar bilen, täze umytlar bilen, täze ýyl bilen, täze arzuwlar bilen şoň üçin edil şuna bellemeginde de şu dehini zady bilen baglanşykly gidýär. Men pikirimçe Maralyň dörejiligi özü bilen şeýle bir ýerşargaç bolup gidýär. Adam häsiýeti, şoň töweregine garaýşy, oň umumy ýurdumyzda, watanymyzda artistlere, aydımçılara, alpbarcılara, toylardaki toy ediyen adamlar hemmesini hakiki bir Türkmen, bir Türkmen nuskası. Onun elbette aydımlarım şomyarlar. Şoň üçin o aydımlarına şoň özü, taşlypaty, gözü, ruhy, ýüregi hemme zat bada. Näçe şu kewat özümiň serýän birden bir nastroýanýaň, bir keypin bolanak problemalar zatda boly. Käbir aýdymlaryny dinleýän boly bir hil ýeňlän ýaly bolýar. Şoň üçin men ak ýürekden uzak ýyllar derejeligiň hatam kämilleşip
aynı doğrusunu aytan kamillige yeten bagşy. Öz dörejülük ýolu bilen, öz duygular bilen ýöne sunwatda patolog ýok da. Sunwatda belli bir ölçek ýok. Gelecekde de şol ösüşler bol, bizem şol ýaly ajaýyp ýerde, ajaýyp ýurdumyzda bagşylamady sunwat işgärleri şeýle hormat bilen taryplap durýly. Taňa da ardy bergen tüweleme teredýän, görýän, şol bir hili Maralyň şunky çäretine til şu ýerde ilkinji görýänim degenýän sebäbi tenne de başo türkmen ýigidin, türkmen adamyň häsiýeti bar. Şoň bilen birlikde de bir hili medeniýet bar, umumy Ýewropa medeniýeti bar. Şo hem türkmen bolup hem Ýewropa medeniýeti bolup köp adama başardylar. Şoň üçin taňa da istikler artyp Köp sağ olun Halipa. Arzularyňyz hatyr bolsun. Häzir üýşüp klipe bileje tomaşa edelim. Ondan klipdäki bir görün gizelerinde bir ýüregiňizde kirleňi diňläp. Ýöne size şeýle bir arzum bar. Her görümde ol arzu ederin. Afsuda ýurdumyzda aty watanmada şeýle bir insan kän dünýä eýnýär. Ýöne şol insanyň hemmesi size beňgem Halipa. Sanyňyz sağ bolsun. Dabar ýere geçiberin arkaň. Sağ olun. Arzuňyz hatyr bolsun. Biziň gaderly mehmanymyz Döwlet berdi. Halipa, assalamu alaykum. Hoş gördük şu günki bir owadan akşamda Halipamyz Maral Durdiýany şeýle de Aynur jigimidi şu günki ajaýyp günler dörejülük günler kutlap berdi. O elbette Maral janyň men dogrusu dörejülüğini taliplerden näher edýän. Sebäbi 2000-nji ýyllarda talip döwrümi görýärdik de howat edýärdik. We gonýardyk. Şular ýaly aýdymçy denanyň döwürdeşi we şoňa tomaşa edilýär. Hem kliplerine çıksa diýdik. O da klip diýenim sahnadaky şekiller bar. Şonu bir tapar oýnapdyk dogry. Şonu bir dilege diýdik Allah'dan. Bir de müşler ýaly bir aýdym şin klipini oýnadyk. Benem Allah'dan netip edip. O klipini oýnamak netip etdi. Maral gutlagy melýär. O Allah'dan jan sag bolsun. İşinde, dürüjülük işinde, yeňil bolmadyk işinde mundan beýlegim gowy işler, nusholuk bolajak işler, nusholuk bolajak aýdymlar. O adamlaryň kalbyny gorjap biljek temalary, o orta atybilýän o şulary aýdymlaryny ýerine ýetirmäge hem dörejülükde uly usullar artyp edýän. Galberde de ýan klip diýdiň şu adamny inne dilmege uğratda. Klip başda düşüremedi şol Bagşlamenden şu. Bagşlamen. Ada şu Bagşlamenin klibini o ene operatorymyz Behiş studio maktatsanyň işleşdik. Dogry Maralda da anam bildiripdir. Demeni tomaşaçylaryň anamyny öýdänir diýip umyt edýän. O düş başlandy urmady. Ay bular ýaly näme aktyor adam bir gün näme şeýle diýär da Halipamyz. Insanyň bir ömrü bar diýärdi. Emma aktyoryň müň ömrü bar diýärdi. Onuň bir gün bir patşaň keşfiniň ömrüni, bir gün bir gedaýyň keşfiniň ömrüni, bir gün bir satyjyň keşfiniň ömrüni, onuň şu oýnan ömürlerimiziň biri boldy ýöne. Burada bellek geçetilmeli. Men edil internet platformada ya blogersda o diýendäl ýöne birje tesiri öz gözüm bilen gördüm, maňa ýarady. Ana Marala da şonu aýtdym da, bir güleşimi maksatçyny aýtdym. Bir kimem bolsa dörejülükde bir professionalny nukta nazarını ýetirip bilýän adamlaryň biri bolmaly. Ady adamlar şonok ýöne o aýtdy da şu klip o tandem bolupdyr diýdi. Ni tandem diýdigi o aýdymy ýerlikli düşüpdir. Şekilşi, o şekillendirilişi ýerine düşüpdir. Aktyorlar ýerine düşüpdir, aýdymçy ýerine düşüpdir. Hemme de ýerine düşüp fazlaşan üçin tandem bolu diýip aýdypdyr da. Men onuň gowurynda oňa like bassam. Ýadyma düşürdi. O galberde de ýakly dörejeli üstünliklerini artyp edýär. Biziň janyňyz sag bolsun, hormatlap, tiýraglap çağırdyňyz. O nesip boldy da klimati görüp bir daha görkezmediler dogry. Göräýeli diýip. Bizem göründük ýöne hemmemiz habartylda garaşyp otýar. Endi tomaşaçylaram nesip boldy bir ýüreginden turar diýeni bolar. Veya men ýanky tesirleň senede ýöne soradylar, durdular da dowamy bamy, iýdi bamy, o aktyorlar näme şunlar ýaly aktyorlar oýnany bolar ýaly bolýan eken, bolar ýaly bolýan eken. Halipa köp sağ olun, arzularınız hatyr bolsun. Şu her bir düşýän kino filmlerinde, şekilläýdymlarynda dünýä ýüzi agdy ýürekde tomaşa etsinler. Sağ ol. Bu ýene bir aýdaýyn eger näme bolsa bir näme diýen tomaşaçylary bir boýsandyrasyn melýär. Şu maksatdan aýdýan. Sebäbi şu türk soýun belli mesafasyna biziň ýurdumyzda kän çäreler geçirildi. Onuň türkmen teatr sunugaty Praga bagşlanyp pursat spektakly baş baýraga ýa boldy we türkmen filmiň we özbek filmiň birlikde düşürmegindäki
o maqtumul Praga atlı filmem baş bayrağı eýe boldy. Onun tomoşçylygyň dikkatyny ýetiretmeli. Şoň üçin türkmenler şu wagt ine döwlet sanam düýün yerally o utuş baş bayrağı utdy o. Tugolma şuýl vurdumy, diňe öňe. O şuýl ýaman gowy. Öňe diňe öňe jan watanım. O Türkmenistan ýeňişden kan bolsun. Hadi köp sag bolun. Da bara ýere arkaň geçip berin. Tomoşada. Assalamu alaykum. Ahmet Oradguliyev, Ahmet Damdam, haf dogrusu şeýle-de ýigdimiz Aýdynjan. Indi klibi prezentasiýa tomoşa etmän diýildi. Kadr taňyň jogapyny tomoşa eder. 30 sekundyň içinde marally onu aýny uzy bolup tap berdi. Şu aslında var şu işim öyle qıytacık wagtyň içinde oturýanam orada. Gaty kan wagt dähmet çekilýän hatda. Şol azajyk wagtyň içinde bolup geçýän zat üçin uzak dähmediň netijesi rezultatda hayram uzak ýyllaryň dowamyna gitdi. Şol bolsun mübarek bolsun. Aýdynjan. Şowlu bolsun. Şowlu bolsun. Hemişe trend bolsun. Hemişe trend bolsun, şowlu bolsun. Ýekajym sizin sowudum. Ana, klibim, diski. Davara ýere geçim. Usadymyň Halipamyň, Sa'diýew. Halipa davara barada bir kiçiräjik tutdy. Onuň davara ýere geçim. Sağ ol hocam. Aynurjan, Maral Durdiýewaň gyýdy bolmaklyk bagyt awray. Ýöne iki tarapda da jogap berýärsilim güýçli. Maral Durdiýewaň gyýdy boljak bolsaň, akylly bolmaly, asylly bolmaly, awraýly bolmaly, agras aýdymlar aýtmaly, sadam gowy bolmaly, esa söz gowy bolmaly. Jigim senin diňe gowy zatlara garaşýar. Gowy çaga, gowy gyýdy Allahjan, ýoluň açyk bolsun, bagtly bol. Diňe gowullarda görüşmek meselesi. Sağ olun Halipa. Ýekajym Halipa ýörýti. Klip. Osat dostumuz ýaxşy goşunup ýaxşyjan Maral Halipa şeýle-de aýny uzy giyimiň häzir prezentasiýa klipine tomoşa etmäkkä, dabara geçmäkkä ýürek ardyň. Tüýsürem klip görmäne. Tek tomoşa edem bolýar. Tüýsüremden gutlaýan. Maral Durdiýewa. Ben haqiqatdan akyrymyn hormat goýan. Den alan beri maşgalat bilen mutlu bolsun. Adaplar yerine düşdün. Tehrana studiya şeyleme. Maral Durdiýewa aýny urjymy. Adaplar yerine olsun. Şu wagtky arkamda duran. Güýjüm ýok. Klibim howa banýyr howa. Birinji ol bagyşlamany. Bu ikinji häzir görür düşüplik bolsa. Haqiqatdan bu klibi görüp klip wagtda kirin aýtmasaň onda käden soňra bagyşlamy näme bolýar-da. Şoň üçin o klip boluşy. Klip boldy. Aktrisalarym, aktyorlarym hemmedim o aýdymyň gowy rolloydy. Onu rollarda oýnanan. Men aýdym dinlemeýär diýen dostum mara şu aýdym hiňlep görünýär gördüm da. Indi ýaxşy häzir klibi tomoşa ederse, klipden soň ýene şu banyň netip bolar, geler. Ýüreňde Netip bolar, netip bolsa. Klibim disk sowat. Sağ ol. Ýa-da sakla onu oýa barap çykarkyn tomoşa etdilerdim. Работаем. Работаем. Arduran hatır bolsun ýaxşy. O Agoş. Men 1 metr 90 santi. Sen näçe? 2 metr 90 santi. 2 metr 90 santi Agoş bilen ýürek ardy paýlaşýar. Agoşan Maral Halipanyň aýny uzymy şunky häzir ýaýlyma o efirlere ýaýlymlara gitjek. Güýjüm ýok klip bilen tutap berdim. Onuň tomoşa eder. Tomoşadan soň ýene de kommentariýalaryny dinlersiz. Halipa birinjilik bilen şowlu bolsun, kutlu bolsun, ýygy gur bolsun. Üstündüň ardy edýän. Sağ ol. Häzir dabara ýere geçýär. Çaý çörek ýýär. Klipa tomoşa ederse, onuň ýene bärik gelýär. Klipde näil gowulmaryda aýdyp berer. Bolýa. Bolýa. 2 metr 90. Men ýokman metr alyp ölçär. 2 metr 90 pelwan. Häzir hemmemiz tomoşa eder, görmäni gowulyp ýa-da. Hemmemiz sabırsızlyk bilen bu şekil aýdymy tomoşa etmäge garaşýar. Sebäbi Maral diýilende hökman ekskluziv, hökman mahmal owaz, hökman lawasly ses. Ine bolsa bu
Maralın dewamatı var. Ol hasamır ha, ol hasam tesirli olmağına garaşyat. Şowlu olsun, izi gur olsun. Bizim yurdumuzda sizin muştaklığınız sizden gelecek ovadan aydımlara garaşyat. Şoň üçin hemmemiz sabırsızlyk bilen bekleýär. Onu näder sen konsertden ýada gelin, sen ýada olduğunu aýraly. Ýürüýdi. Klibin diski, sowat, o sana ýürüýdi. Maralyň adynyň aýny özüň adynyň. Eni teli da bara ýere geçýär. Arkaň çaý çyrygyýat, näder klibe tomaşa eder. Menin kursaşym, menin kärdeşim, menin doganym, menin sestram, Eneş. Awa şuwat klibin prezentasiýasyna gatnaşýar, dörejlik aşamsyna. Klip häzir tomaşa eder, howlukdan klip görmän. Elbette, şu davara gatnaşýanyň ählisi howluk ýa. Sebäbi bu owadan klip, bu owadan eser şu gün kugunda her bir insanyň söýen ýüreklere bagyşlanan eser. Özüň bilýän, awa şu aýdymyň başam awa şeýle owadan sözler bilen başlanýar. Men bilýärin bir ýerlerde barlygyny teňe meni göresiň gelýär diýen jümlelere bir kybapdaş sözler bilen başlanýan owadan eserin ikinji bölümi çykýar we şu ikinji bölümüň ilkinji görkezilişi has doğrusu Güýjüm ýok klibi. Awa güýjüm ýok klibin ikinji bölümi häzir sanaja wagtdan şu dabara gatnaşyjylara bilelikde tomaşa eder. Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Maral Durduýewanyň bugünkü dabarasy bilen tüýsürekden gutlaýan hem biziň ýakyn kärdeşimiz Mehriban doganymyz Pelwan Muhyifňam doglanyny goşa bayram, goşa toy. İlkinji günü ýa. Tomaşa edýär, birinji kabar. Pelwan Muhyif Ondan bäýerde gutlar. Hem ene şart bolan hatly boldy. Klibe tomaşa edip bolarsa, ondan klip görüp bolan soň näme duýgular başdan geçdi. Onu men senden sonra. Güýjüm ýok. Klibin disk sowa. Ha. Maraljan, owadan eserleň höwri köp bolsun. Maşalaňda, işiňde üstünlikleň ýar bolmagyny arzu edýän, şeýle owadan eserleň sany köp bolsun. Köp sağ ol. Gutlaýan, Aynurjan senem gutlaýan. Köp sağ ol. Şular ýaly prezentasiýalarda toýda köp görüşip durýar. Indi arkaň dabarýaryň geçip bilýän. Spasiba. Biziň indiki gaderli mehmanymyz Türkmenistanyň sunnatdaky Akkadanan işgäri Halipamyz Mayseminimler. Halipa hoş gördük şunda barada. Sağ ol. Maral Halipany aýny özüňe gutlap berdim. Şun Maralcanyň hemde gyýjagady Aynurun bilelikde ýerine ýetiren aýdymynyň görkezilişi dabarasy klibiniň bile şekli bilen bile düşürilen klibiniň görkezilişi dabarasy Maral diýenni ilk bilen men ýadyma şeýle bir akydama gelýän zatlar Mulaýymlyk, ojagy we pallyk. Bir ojagyň oduny bir asyrlara, nesillere ýetirjek bir näzikligiň türkmen denanynyň ilkinji türkmen denanyna gelişýän bir näzikligiň mülakatlylygyň, mehriň jemlenen ýeri diýmeklik. Elmidama türkmen denany gözüňme gelenne Türkmen denanlarynyň etiketi diýilýär-de. Etiket diýilende men gözüňme ilkinji bilen Maral Durduýewa gelýär. Sebäbi Maralyň özüniň ýyly mehirli bolşy ýaly özüniň şeýle bir mehre ýurulan nädik sesiniň bolşy ýaly, mahmal owazynyň bolşy ýaly onuň häsiýeti bilen bilelikde jemleşip şeýle bir üstünliklere ýetirýär. Soňky döwürdäki aýdymlarynyň hemmesini diňleýär, şeýle bir hit bolan aýdymlary şeýle bir-birinden gowy insanyň ýüregine bir ornalýan aýdymlary ýerine ýetirýär. Bu bolsa bir Maralyň ýene-de bir ýola öz gyýjagadyna mene şu wagt Tunwat ýolyna urup durýar. Bu bolsa Maralyň ýene-de Tunwat ýolyna bir dowamatynyň dowam bolmagy şeýle-de bir öçmez ody Tunwat oduny nesillerden nesillere ýetirmeklikde. Şu ýerde Maraljana hem Aynurjana Tunwat ussat üstünligini arzu edýän
Goy bularyň ýüregine maksat tutan niyetlerine yetsin Aynur janam edil ejeti ýaly Türkmenistana sylanýan tanalýan dünýe ýüzünde tanalýan aýdymçylaryň biri bolup ýetişdim. Allajan elmidama bizim ýurdumyzda şeýle denanlaryň sesleri bir hudu sesine ýurulan bir owadan sesli denanlarymyzyň sesleri elmidama ojakda öýlerde ýanglanyp dursun. Goy hudynyň enäniň bir hudysy bilen baganşykly aýdymlar aýtmak ýerine ýetirmege Aynur jana da netip etdim. Çok sağ olun. Ali farda ulanız hatırlı olsun. Yürüytü. Gücüm yok, klibim, diski. Apen da var yere geçýän, onun klibi tamaşa ederiz. Çok sağ olun. Akşamınız hayırlı olsun hormatly mehmanlar, mehman kardeşler, hormatly halipalar, mehman denanlar, hormatly oglanlar, hemmäňizi hoş gördük diýmek isleýän. Hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz ediz adamlar. Bugün hemmämiziň şaýatlyk etmegimizi, biziň mehman halipamyz Maral Durdyýewanyň Güýjüm ýok adly täze klibiniň prezentasiýasy, şeýle de Bagyşla meni adly klibiniň prezentasiýasy hemem gyýjaşy Aynur Sapar bilen bilelikdäki ilkinji duetini bugün size ýetirýär. Dawaýtsy ilk bilen çäreň eýlerine bir el sarpalyň, üstünlük ardy goýdýar. Tüý sürekden üstünlük ardy goýdýar. Aslynda hormatly mehmanlar, şu sunugat adam diýilenne, bir köpüň adam diýilenne halkdan padýaşka isleýän adam, öz kardeşlerinden padýaşka isleýän adam bolýar da. Şoň üçin Maral Halipaň özüm ýaňy şu çäremiziň başyna aýtdy. Men kardeşlerimin halipalarymyzyň pikirleri gaty wajypdyr perwan şolaň heriniň pikirlerini hökman suratda dinläň diýdi. Şoň üçin näme diýär hormatly mehmanlar, biz şu günki çäremiziň programmasyny şeýlerek düzdük, hiç kim resmilik ýok. Arasynda kliplerimizi görür, aýdymlar dinler, halipalarymyzyň pikirlerini dinler we näme sizden bir ulu gollawa garaşýar. Bir gollalyň täze iş, täze klip, täze prezentasiýa hemmäňizden hoş gördük. Inni çäreň başynda näme? Gün çäreň eýesiniň bir mehmanlar bilen salamlaşmak üçin men ullakan hormat bilen mehman halipamyz Maral Durdyýewany sahna çagyrýar. Gelin başysyna. Kutlu bolsun, berek bolsun, abraý bersin Allahan. Hoş gelipsiňiz başysyna. Sağ olun. İlk bilen hemmäňize salam aýdyk diýesim gelýär. Biram minnetdarlygym bildiresim gelýär. Siz men üçin, men gyýdym Aynur Sapar üçin wajyp wagtyňyzy sarp edip, şu ýere gelip bizi gollamana geleniňiz üçin minnetdarlygym bildiresim gelýär. Sağ olun. Siz şular ýaly owadan gijede görmek men üçin uly bagyt. Halipalar otyr, kardeşlerimiz otyr. Hemmäňize ýeke-ýeke ýürekden Taňry ýalgatny aýdasym gelýär. Bir el çarpýar gaderli mehmanlar, köp sağ olun. Minnettar. Maral Durdyýewa tüýtürekde minnettar kılýar. Indi hormatly mehmanlar, arkaýyna oturyň, iýitçeliň, din jalalyň, bir aýdym dinläliň, garan şu gün gajaýyp akşamy biz bilen bir emosiýalar bilen bileje paýlaşmaňyzy men hormat bilen haýyş edýän. Iştäňde açyk bolup diýdi adamlar. Indi bilýärmi Halipa näme deli? Çäreň başyny Bagyşla meni aýdym bilen klip bilen başlamana wagt boldy diýip hasap edýär. Klip hakynda par slov edýär adamlar. Gaty gowurlan klipleň biri hem sosial ulgamlarda kim adamdan öz arasynda köp seredilme alny we şugun şol klipde ýerine ýetirilen rollerde oýnan gahrmanlarym biz öz aramyzda mehmançylykda häzir hemmetiňiň sözlerini dinläris, halipalarymyzyň sözlerini siz hakynda kommentariýalaryny dinläris. Ýöne mehmanyň gününi men ullakan hormat bilen şu ajaýyp monitorda aslında ene güýjüm ýok aýdymy, entäk görülmedik aýdym, entäk eşitilmedik aýdym. Şugun birinji gedek şular turan adamlar görýärler. Nesip bolsa näme? Şugun akşam saat 20:00 YouTube kanalymyzda gün prezentasiýasy bolar. Tomaşa eder. Täzelikse siz ilkinji görýän adamlar. Güýjüm ýok aýdymynyň birinji seriýasy hökmünde şu wakalaryň baş hökmünde de Maral Durdyýewanyň Bagyşla men adly klibine we aýdymyna bilelikde tomaşa edýär. Başysyna. Sensiz yaman kösünýän, ünsüm ýok hiç zatdan ödüm bilýän. Billermejek bolup ödüm gynaýan,
göresim gelip gün-günden gurayan. Sana aytdım sensiz yaşap bilmerin. Sen olmasan hiç kaçan men gülmerin. Yine dedim men sensiz ölürüm. Ine de geldi şol aydan sözlerim. Şemal olup eştilye görürsün gelip ağlaysın. Duyya tenem menin yani her yerlerden gözleysin. Gürlep bilmen hemme dadı içine salıp dımısın. Görürsün gelye neredeten ya. Doğup kallı kızgın tenim inni hiç tat duymaya. Ne edip yaşamalı sensiz gözüme gelmeye. Vah bilyene yürek senden başkam suyup bilmeye. Gerekten bana senden başka yar. Bağışla beni, ancattım seni. Yanlışman inni çıdamam. Yalın gepler sana ayttılar, şeydip aramı yıktılar. Seni canımdan tüyene şonu görüp bilmediler. Gelip gör menin halımı, bolmasa al gel canımı. Biderek sebepsiz gepe gidip gönlümü yıkma da menin. Göreplere inanıp sen başka yar bulup bilecek mi? Menin sensiz kösünçümü görüp sonra da durup bilecek mi? Benim adacık fikrede yakmana dönüp bilecek mi? Yanlışmayan adam yola inni seydip gidecek mi? Şemal olup eştilye görürsün gelip ağlaysın. Duyya tenem menin yani her yerlerden gözleysin. Gürlep bilmen hemme dadı içine salıp dımısın. Göresim gelye neredeten ya. Doğup kallı kızgın tenim inni hiç tat duymaya. Ne edip yaşamalı sensiz gözüme gelmeye. Vah bilyene yürek senden başkam suyup bilmeye. Gerekten bana senden başka yar. Bağışla beni, ancattım seni. Yanlışman inni çıdamam. Yine adamlar, yine mihmanlar, yine şeylerek bağışla beni atlı aydınmadan klibana tamaş ettin. Edil Şuvat Maraldur diye bana ödü xahiş etti. Aslında bizim programımız boyunca ikinci aydımı adacık sonra koyuyoracaktık. Gönüm mihmanımızın arasında bir günü idyanının bolcak vakalar katı gıdıklı diye. Şoň üçin gücüm yok yatlı aydım günü şu vakaların devamı hükmünü şu vakaların devamı hükmünü onu da tamaşa edelim. İdinanım hem Halipalamızın komentaryalarına bilelikte dintalardı. Başsını monitorda gücüm yok. Karşılayan. Men sizi unutup bilemok, düşünýärmi? Inni adını düştüm hemme zat. Wagt men senin qadaryny bilmem. Baharda senden bolly. Selviyim. Men yerimi hiç kim tutup bilmez. Men bagsız edip bagtly bolarny öýtme. Bagtly güllerimiz hani näme üçin beýtdiň meni? Yaşatmam gelen oğa inni. Hiç zat bilen hevesim yok. Näme bolýanam bilemok. Yüregim gysýaly sygamokly hiç ýereme. Bağışla bana gücüm yok. Öňkim ýaly söýemok. Doýurdun meni bu dünýäden bilýänmi şonu sen? Özgü menden bolma. Bargyt çoň bilen bolma.
yaman acı Vah alıp bar ya cani Başka bilen görünüm yakyami Söyle bir günler bolor Bilyen ol ağlap gelir Bir vur solun soğur geç bolor Bağışlamana gücüm yok En kimyalı suyum yok Doyurdun beni Bu dünyadan bilyenmiş onu sen Özgürmenden kovulla Bar güç son bilen bolla Yine gelip nem için Ayt yaramı dolu yanına sen La lay lay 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 La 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 Bağışlamana gücüm yok Ün kimyalı tüyem yok Doyurdun beni Bu dünyadan bilyenmiş onu sen Özgürmenden kovulla Var git son bilen bolla Yine gelip nem için Ayt yaramı dolayanla sen Bağışlamana gücüm yok En kimyalı suyum yok Doyurdun beni Bu dünyadan bilyenmiş onu sen Özgürmenden kovulla Var git son bilen bolla Yine gelip nem için Ayt yaramı dolayanla sen El sarfiyat kadarlı mihmanlar. Ine şeyler agesi bugün bize ödürledik. Gelin Maral Halifa, gelin. Her işin başına Maral Halifa hükman tuğrata bir fundamentini koyan adam olya. Gelin şundan başlayalım. Şu iki işin ikisine de zahmet çeken oğlanları ve gıyları faknat çağıralım. Olan sözlerini dinleyelim. İyidinden Halifalarımızdan avat beriyat. Kim bakana bilen içindeki oğlanlar kemçiliklerini eşderler, belliklerini eşderler. Şey tek olur mu? Ana doğru. Başın şundan başlayalım. Koşkusının after kim? Sağdın after kim? Ama şundan başlayalım. Kimler? Koşkusunun aftarı hem tadının aftarı Arslan Kertikov. Arslan gel ağam. Arslan Kertikov vardı. Ses aranjirovkat neden? Şu yerde ihlas cigimiz var. Mergen cigimiz var. Hava katnaştımlar derik. Hava. Buram esası da şu yerde Behiş studiya, maksat. Maksat. Komandanız bilen Devlet Berdiyev. Bidingine aktörümüz. Tuğuleme. Telvi, Telican, Mayacan. Ocağı oğlancık çağacığımızı. Kahramanımız getireli. Tuğuleme. Boluştuk mu? Gelin oğlanlar, gelin, gelin. İnne, ilkin zınavatta eden işiniz için biz de tüythürümüzden minnettarımızı riyat, tüythürümüzden sağ olsun vaydiyat. İnşallah şeyle qoğu işlerinizin hövru köp bolsun Allah'tan, bir iyile güne söyleyecek işlerinizin hövru köp bolsun. Başınım neyme? Devlet ağamın sözler bilen komentariyatına başlasak yerine çörüm kadiyat. Gelin başına, gel Devlet Çağın. Başına Devlet Ağa. Köp sağ olun. Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Hemme hoş gördük. Maral kutlu olsun, düşmülü olsun, tuğulumu ikincini şeyle gizlep sakladılar da görközmen ödümde de ödümüz zar olup gittik. O idealini qatığı Allah'tan hüvür köp olsun. Yine de şular yali adamlan kalbini qoğulgap bilecek temalarda ve adamlan yüreğini cünk olacak temalardaki aydım eserleri sana nesip etsin. Sen şuna münasip, sen şunu edip bilen baş seçim edip bilmeyen. Kutlu olsun. Köp sağ olun, Devlet Ağam. Arslan Ağa. Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Hemmenizi hoş gördük.
Maral Halifa o tuğuluma aydım yazıyat, sözlerinem yazıyat, henginem yazıyat yönü şu yazıyan rahatlığını yerine düşürüyenem gerek de Halifa. O tuğuluma canın sağ olsun. Oğudan sesin var da yadanda has duygulu olayan yönü şonu yerine yetirici yerine düşürenine has beter olayan. Arsan ağa, bulaydım näil dörüdü. Tebe TikTok'ta eylerak dörüdü, beylerak dörüdü diyen variantlarını gördük de nähilrak dörüdü şul aydımın öde. Şul aydım hakiki bolanda o bir şeyle ağdı bir yasan maskalı var eken bir halası valyalar. Onun näme oğlanını yediyenler de şu yankı üstüne çağızı vaka yankı bir keteki maskalı getirip şeydip oşlar ýaly ýagdaýlar bolýar. Soň onuň gidýä çağazyklaryny alyp owa. Ay gara düşünýä oglan näme ýürek söýýänine näme da düşünüp ýygyna gelýär ýöne git bolýar. Ay bunny adamda kän duýgu bolup geçdiýän aýdyp bilem o. Bolýar, köp sag bolun. Sağ ol Arfancan. Bizim ençe makit aydımlarımızın sözlerinin ve henginin aftardır olan. Arfan kertik sağ ol. Minnettar. Alam uziti olsun Arfancan. Bizim şu kollektivimizin içinde zenanlarımız var. Selvi hem de Maya Doğanımız. Gelin başına bir par slov dinleyelim. Nähil duygular baştan geçirdiniz? Syomka döwrü, o klibin taýýarlanan döwrü, nähil kynçylyklar boldy, nähil ýetirlikler boldy? Başına. Sağ olun. Salam alik mehribanlar. Men ilk bilen Maral Durdiýewa Türkmenistan halk artisti Maral Durdiýewa köp minnetdarlygym aýdýan. Maňa şeýle ajaýyp klipde, ajaýyp aýdymda düşmegi inananlygy üçin. Allahan şular ýaly aýdymlaň kliplaň höwür köp bolsun. Sebäbi halk köpçüliginiň içinde de bir hili halk tarapyndan gowy garşylany, gyzgyn kabul edildi. Biz diýseň begenler ýa sebäbi artistlaňam işiniň adabynyň ýerine düşdi diýip hasap edýän. Allahan höwür köp bolsun gutlaýan. Şu pursatdan peýdalanyp gelecekde de nesip bolsa mundan beýlägem gowy rollarda, gowy aýdymlarda çykyş etmek bize nesip etsin. Näme söýgü diýilenne adamdadyň durmuşyna iň beýik duýgularyň birde. Sebäbi durmuşy temada bir aktualny temalaryň biri, beýik söýgü. Men dogrusu özüm teatrda bolsun, kinoda bolsun, kliplarda bolsun, söýgü temasyna bir nähili liriki dramalarda oýnamagy görýän bir hili maňa hasam şu klipde ýerine ýetiren keşfim maňa has ýüregime golaý boldy da dogrusu. Allahan şular ýaly ajaýyp pursatlar köp bolsun. Köp sag bolun. Arzularynız hasyl bolsun. Başysyna. Menem gutlaýan sizi. Men şu klipde öz oglum ýerine ýetirdi keşpi. Onuň her tapar maksat oglum ýetirdiýänne bir begenýän da çağaň da kliwa düşýän. Ýöne men size hasam gowy düşünýän Marallar diýip gyýdyňyz bilen bilaýdym aýtdyňyz da eta şästia bagtda. Men şu oglumyň klip düşýäne begen ýöne bilaýdym aýtmak eta wapşe şästia. Udoňdan bolsun, gutly bolsun begenýän. El çarpýat, köp sag bolun. Gıylarımıza da minnettar. Tüýsüregden minnettar. Bu oglanlarymyz bolsa şu klibin arkasynda kamera arkasynda işlän oglanlar. Olaň zähmeti bagasy da. Şu oglanlarymyza el çarpalyň. Minnettar. Size minnettar oglanlar. Şeýle gowy işleňizden höwür köp bolsun. Indi hoşa bilýän näme deli? Inni şu mihmanlaryň arasynda gyzyllan gymmatly bir ussadymyz bar. Hawa. Onuň pikiri Bizim için has wajib. Ussat Halifa. Madrel çarpýat. Munýaly wakada, munýaly klipden soň oturup gürlemek mümkin näl, muny dik durup gürlemeli. Şoň üçin kime arkam bilen durum bolsam bagsaň diýen ýaly bolsa şeýlerek ýüzlenip paýdaýyn. Men klip oturdy boly. Eýär motordy ýa içimden. Sungatda eýär motordydan uly baha ýok. Sebäbi haçanna sungatda gowy kino bolmasa, gowy spektakl bolmasa, gutorman geçýär. O wagit gelýän bir karar aýlanyp gelýän bolsa kino gidip dur da, ona patly ütgeýär, gyş gelipdir. Bu eýär gutordy. Bula bir diýjek zadym ol elbetde şu klibin ýerine düşerligi, sagyň ýerine düşerligi. İkinciden bir hili
Kuyseyan mı ya yaş tevap bolyamine hemme bomont elita sunwad işgerler otur boli doğrudan şunyalı yeterden soň köp paydasyn gelýär şoň bilen birlikde de utonýan häzir eline mikrofon alıp halipa başlady o yankı dişim ýaly inni yanvar gelinçe gider diýermeden gorkýan. Ýöne onu da berde bir düýpli aýtmaly zatlar wa hormadyňyz üçin köp sag bolun. Millilik maralla ba izначально milli. Ne bolsa da любой aydımını, любой yürüyüşünü, giyinişini, ukraşenyatını, özünü alıp barışını hakiki Türkmen oğudan yenanı var da. Şoňa aýratyn men ünsüýärýän. Sebäbi все-таки millilik giýen nemelerde däl şaýteplerde ol içki ruhy zatdan gelip çykýarda. Şol bir hili gala spektaklini köp ýalarda şonu bir Türkmen etjek bolma. Ol sen özüň ene hudisinden ajaýyp toprağımızdan ene atadan zatdan ene tüweleme gyýdyňam uşa duýulýar-da şo hereketinde de Türkmeniň yüregine bir ıssy goluy millilik türkmençilik var. Hem aýdymynda şeýle. Ol hiç açan onu başka adam edip bilmeye. Ol tam gluboko внутри, с кровью, с генами, с историей, атавavalardan gelýän zat, ol уже berk oturan soň maral sen tворчествоňda отдельно ünsüýärýän zatym. Sen şonu men şeýle bolaýyn diýen hakda. Sen wara daşy şereketinde yan kadra düşünne yeni bir zatym men şununy şoňa goşup aýdatym gelýär. Operator oglanlar. Bular видимо тяда современное поколение, дәүлет, Хельви, я поздравляю, эти крупные кадры просто супер. Просто супер. Это насколько bular düşünüpdir, что Маралын Кливенна гереккел там, я, можно так скажу, да, как выпендриваться, много кадров, бірден караңкылая, бірден кадр çalıp gidiyor, бірден кадр izine yürüyor. O bir topar zatlar yapacak olan dediler da. А когда актер, певица, молодая девушка, они это чувствуют, юректен айдиавол кадр бекмесе доволья. И поэтому он сделан на крупных кадрах. Просто молча, devlet seyredip dur, Selvi seyredip dur, maralayıp dur, и вся история şoň içinde. Şoň üçin Aydara zat köp bolýarlygy üçin bigom etmelerligini sunuldy. Особенно что seyredip aýdaýyn men asa şu seyredip aýdaýyn, azajyk остановиться etmeli.